Men Türkmenistan'ın raýady, men halkyň sesi. Halmurat Söýünowyň aýdyşy Türkmenistan'ın näçe sany raýady bar bolsa, şonça döýjü bardyr. Ve bugünkü Wideobraşenia markaly Türkmenistan'ın hökümetine, häzirki diktatura rejimine, haksızlığa, adalatsızlığa, demokratiýanyň ýoklugyna garşylyk we nägilelim bildirmek bilen ol boş kalan öýjümi doldurmakçy. Bugünkü çıkışımda, durmuşumda bolup geçen acı wakalary, hökümetin başyndakylarına ve özüne prezident deyip velosiped minip, saz çalıp, rally sürüp, okýaýatan bolup, ýalaka ministrlerden näle maşk etmäni öwreden bolup, ol varyony kalbasa meňzeýän aktygy bilen rep aýdan bolup, boş aýlanıp ýören mahluk Gurbanguly Berdimuhammedow, ýani halk arasynda kady, haram guly, haramda, klon guly, baran guly, boş baklaşka, daşar ýurtda oň ady bolsa şizofrenik, mikrop başkan. Sizi hemmeňize ýüzlenýän. İki gözüňizi, iki gulaňyzy açyň da meni dinleň. Sizin alyp barýan siýasatyňyzyň ýanyndaky ýalak aýdymçylaryň, halka dälde saňa gulluk edýän zombi işgärleriň ve pula baýlyga doýmaýan, kanuny bozan, mes, aç gözlü, tohumyň bähbidi üçin alyp barylýandygyny diňe türkmen halky dälde eýsem bütün dünýä bilýär. Bu diktatura rejimi gurlandan bäri 28 ýyl geçipdir. Goýulan maksatnamalar ve edilen işler, açlyk, gıtçylyk, kyn durmuş, gulçylyk, sowatsyzlyk, jahillik, yzygalyk, zehinli adamlary ýok etmek, bir nesli narkotik serişdeler bilen zehirlemek, täze neslin giç döremegine sebep bolmak, korrupsiýa arkaly halkyň elinden pulunu almak, halkyň arasyna millet parasçylygy döretmek, bir welaýatdan başga welaýata göçüp ýaşamak gadagan. Haýsy dara barsaň gadagan bilen bolanyk jogabyny duýas. Bir adam öz halkyna, ata watanyna nädip düşman bolýarka? Hawa, menem ejem bilen daşary ýurda mejbur göçüp giden milyonlarca vatandaşlaryň arasyna. Bize dönük diýip töhmet atdy. Biz ýurdumuzy satmadyk, Türkmenistan raýatlygyndan atkaz etmedik. Yaşan jaýymyz entäm dur, satmadyk. Bir gün gelir, bizem öz topraklarymyza dolanyp geleriz diýip umyt bilen ýaşaýarys. Iň uly dönüklerden biri sen, birinji sä ölüp gitdi. Oň hasabynam senden sorarys. Ýurdun pullaryny, baýlygyny owurlap, daşar ýurdun bankyna goýan sen dälmi? Ertir bir ün perivarot, halk ayağa galanda, sen ve tohumun kaçıp gidecek yerini eýýäm taýýarlap goýdun. Indi kim şu taýda dönük? Büneçenni sen bize diktagat ettin nädip ýaşamalymyzy. Halka azap baryny berdin. Çektirdin. Hawaryň ýok ýanyp duran ot bilen oýnatdyn. Mundan beýlek biz türkmen raýady, türkmen halky hökmünde sana diktagat ederiz. Eden cinayetlerini, oğurlan pullaryny hasabyna bermeden elimizden sypmarsın. Ana soň nire islesem gün bolýan. Aha, bulam sen yanımdaky yalakalaryň, oğry yalakalaryň bilen, bulam halkyň güýji. Şeýdip yeňeriz inşallah.